السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّن طاعة عبادة لنذي صالح أمل لنذي Hudaý için oturşuklaňyz we mehabbetleňizi dost-dostun elinden tutup agdy berilip duaý haýrleňizi lütfu keremi bilen kabul edip de hemmeňize ilün içeriňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 51-nji 52-nji ýaşyndaky ýagdaýlary 51-nji ýaşyna ýetipdik. 51-nji ýaşynda Şawwal aýda bayram aýy bolýar. Ýa geçen aýymyz 51-nji ýaşynda Peygamberlik berilenden 11 yıl sonra Şevval ayda 3-nji Hazreti Hadice enemiz Hazreti Hadice deslaqydan anasy ol merhumully wafat bolly gurrunu geçti. 2-njiden anasy 65 ýaşynda bolan enemiz Hazreti Sauda radiyallahu anha oň menen izdivaj etdi. 3-nji Hazreti Ayşe Siddiqa hazır balagata yetmedik kişicik gyzoglanmış. Peygamberimizin tamam zinanalarynyň arasynda hemme zinanalary dul zinanamış. Birji Hazreti Ayşe Siddiqa ol gyzoglan wagtynda balyga bolmaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem habar atýar. Araplar arasında da qaw qulagasın. Araplar arasında bir Barnaba varmış. Bir nefer bilen dogon moluşsan, dostluk, qat mehabbet köfelip dogon moluşsan, şol haqiqi enatası bir dogon ýaly hesap edilýänmiş. Hatta şu dogondan irs alýanmış. Biri-birini namahrem hesap etýänmişle, biri-biriniň gyzyny alyp bilmeýän hesap etýänmişdikler. Peygamberimiz bilen Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh dogon bolşan hiýilmişdik. Ol oglulukdan. Oham Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Ya Resulallah, ikimiz dogon" diýipdir. "Men gyzym saňa bolýarmy?" diýipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Ebu Bekr, biziň ikimiz iman dogony, din dogony. Ol bärde dogon bolşanyň bilen namehremlik ýürüýmeye, öňkönkiçilikdir oň bilen" diýipdir. Her hal Hazreti Ayşe Siddiqa enemiz Peygamberimiziň
bir iki zinanasy ki gyz wagtynda peýgamberimiz şoň menen izdiwaj edýär. Başga peýgamberimizin zinanalary biz mümin musulmanlaryň eneleri tamam dul zinana wagtynda peýgamberimiz izdiwaj edýär. Hazreti Aişe Siddiqa peýgamberimiz dünýeden geçenden soňra 48 ýyllar gelýär. Ýeriň ýüzünde diri ýaşap gelýär. Peýgamberimiz wefat bolandan soňram da 48 ýyllap barmyşdy. Uluqan hikmet, uluqan sir, uluqan bernama bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir Hazreti Aişe bilen izdiwaj etmekde şoň üstünde. Peýgamberimiz dünýeden geçenden 48 ýyl geçýänçe Rasulullah'dan öwrenen ilmini ozolle Ebu Bekir Siddiq'in gyýdy dawa iman öýünne oglulukdan iman nämedigini düşünen gyýdy oglanmalansaň Peýgamberimizin de zinanasy bolup da ýaşansaň Rasulullah'dan soňram 48 ýyllap halkyň soragyna jogap berip hatta Ebu Bekir Siddiq ýaly, hatta Umar Faruq ýaly, uluqan sahabalar bir näçe agyr meseleleri hal etip bilmesele Hazreti Aişaň ýanyna gelenlerine Hazreti Aişa jogap berip görýärmişdik. Dagyk Qur'an-ı Kerimden ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birin jogaplaryny men eşitdim, özüm ýanyna bardym, şeýle ýagdaýla boldy diýip jogap bererdi diýär. Biz uluqan Hazreti Aişe bilen izdiwaj etmenin hikmeti şimiş, kişicik wagtynda izdiwaj etipdir. Ta peýgamberimiň öz zinanasy yarım qarn 50 ýyl golay Rasulullah'dan soňram inni köljekleri Rasulullah'ın ilmini ýetirip durur ýaly. وكان الأصحاب رضي الله عنهم يجلسون بقرب الأسطوانة بعد وفاته صلى الله عليه وسلم ويستفتونها وهي تفتي وتدرس وتبلغ وهي جالسة في حجرتها. رسول الله صلى الله عليه وسلم dünýeden geçenden soňra şol otak Hazreti Aişaň otagyna jaýlanýardy. Şema halky peýgamberimiziň mübarek mezary makbarasy şu otak. Hazreti Aişe şoň içinde oturýanmış. Her kim soragy bolsa, otagyň daşyna bir uluqan sütünma, şu mahalla badyr ustuwana diýip, ustuwanata Aişe diýip, şoň ýanyna durup soraýanmışdykly. Perdede çekigli Hazreti Aişe de otagyň içinde. Mesele sorasala jogap berýänmişdik. Qur'an-ı Kerimden, Rasulullah'ın sözünden wagda edýänmişdik, nasihat edýänmişdik. Olar da şu sütüniň ýanyna turup haýyrlanyp gitýänmişdikle. Hulasa an Abi Musa al-Eş'ari radıyallahu anh ma ashkala aleyna ashabi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadithun qattu fasa'alna Aişe radıyallahu anha illa wajadna indaha minhu ilma rawahu at-Tirmidhi. Hazreti Ebu Musa Eş'ari aydiye, Ebu Musa diyani Qur'an-ı Kerim in awadan okuyan sahaba, peýgamberin şagirdlerinin içine in awadan sesletişi. Olay diye biz sahabalar, biz Resulullah'ın şagirdleri her haçan bir zat bilmesek, ay şonu Hazreti Aişe'den soraýly diýip barsak, şonu açıklap bererdi diýipdir. Ay ona men ne bilemek diýip bile häzir görmedik diýipdir. Bilmeýän zat badyr. Ýöne biz baramyzda diýipdir, her näme sorasak bilmeýän müşkillerimizi hal etip goýbererdi diýipdir. Indi hulasa 3-nji Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izdiwaj eden zinanasy gyz oglan wagtynda bütün mümin musulmanlaryň enesi bolan Hazreti Aişe Siddiqa häzir ýöne öýüne getirmeýe, öýüne Medine-i Munawwara barandan 3 ýyl soňra Hazreti Aişe balga bolandan soňra öýüne getirýärdi. On gurrunun päg Allah koklasa öwlerde inşallah gelir. Geleyliň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin taifalary, kabilalary dine çağıryan gurrununa mübarek 51-nji ýaşynda. Beni Amir diýen bir taifaň üstüne barpdyrlar. Allah Mekke gelýär de her taifala. Beni Amir'da ertişi qawi bir taifamışdy. Kudret bedenileri qawi, öldür vurşmana dayaw, we lem tattabi' limelik, hiç padşah tabi bolmaýanmışdyklar. Öz başına hut muhtar hiç kimi innemäni bir dayaw milletmişdikler. Aham Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen peýgamberimiz ýanky taifaň üstüne barpdyrlar. Gawj edip kulak asaýlyn uluqan ders wa hemmämide.
Oham Peygamberimiz mübarek ýallarına barıp oturup dine çağırıpdyr bulary. Kur'an-ı Kerim okuyup beripdir. Allah Taala bende olmaga çağırıpdyr. Oham ola şu öz dayawlyklaryna dayanıp dünýe diýäniň baýat meň elimde bolmaly, biz dünýäň ýüzünde şu jürek bir pikirleri bolansaň aýdypdyrlar. Araýta in nahnu tabi'naka ala amrik thumma azharaka Allahu Taala ala man khalafak ayakunu al-amru lana min ba'dik. Bila aýdypdyrlar ey Muhammed diýipdirler sallallahu aleyhi we sellem. Bolýa biz sana arka bolayly diýipdirler. Sana kafirlere azady berdirmäý lep öňünde duraýly diýipdirler. Ýöne sen dünýeden geçenden soňra bize bir dünýeden bir zat ýetýärmi ýetmeýärmi diýipdir. Aya sen dünýeden geçenden soňra patşalyk bir riýaset bize de ýetýärmi ýetmeýärmi diýipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "El-emru lillahi Taala yad'uhu haythu yasha." Dünýe diýäniň, mal, serwet diýäniň, ýa bir başlyk diýäniň Hudaýyň eline menden soňra falanyňa ýeter diýip, bu bolmady diniň gurruny iýmeýärsiň aýdýanyňyz diýipdir. Hudaýyň razyçylygy diýip ewesi işmeli. Dünýe ahir gününmek diýip ewesi işmeli diýipdir. Onu olaň içinde jogap goýsa aýdypdyr: "Senden soňra bize bir patşalyk ýetmejek bolsa, dünýe gerekmejek bolsa, näme işimiz bar? Özümiz odoklap, işimiz ýok, bar türde diýipdirler." Şeýtirip dünýe sebepli iman netip etmedi da. Mun inşallah işte yeni bir peygamberimiz bir taýfaň üstüne barjak, ondan soňra bir gysgaçyk bersin alayly. Yo dünýede gerek ahim, näme ahim diýip agzyny doldurup iman netip etmän gowy ütüpdirler. Resulullah'ın özünün mübarek huzurun kavga verttirler. Näme bile dünýe gerek diýipdirler. Dünýe ojurede daram, dünýe gerek ahim diýip iýiz bolýan ýagda işi. İnşallah Peygamber köplese işte gurrun ederdim. An Ali'l Murtaza radıyallahu anh لما أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يعرض نفسه على القبائل خرج وأنا معه وأبو بكر الصديق. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aydiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen Ebu Bekir Siddiq bilen çıktık yeni bir taýfaň üstüne. Bula tamam boldunny. İmana girmediler ýanky. Her taýfakda barjak bolanlaryna Hazreti Ali Murtaza aydiye radıyallahu anh deslap Ebu Bekir Siddiq barardy diye näme üçin? Şon olal täzir adam bolansaň Araplan her taýfasynyň nähildigini tanıyanmış. Gylyklaryny, ahlaklaryny, magrurmy, pespälmi, bu zatlaryny bilýänmiş. Fataqaddama Abu Bakr fesellem. Hazreti Ali aýdýan men menen Rasulullah ýygyň rakda durduk. Abu Bakr Siddiq öwe baryp onlara salam berdi. Olar da aleyk diýdi, geliberiň diýdi. Oham Hazreti Abu Bakr Siddiq aýtdy, kim bolýaňyz siz diýdi. Olar da aýtdy, biz Beni Şeyban falan taýfadan. Onna Ebu Bekir Siddiq izini vakıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aydıptır. Ya Resulallah bir tayfa avrayli, heyvur heysiyetli, qatıvır sengin başka Araplan arasında hormatlı tayfa deyiptir. Önkü tayfa bir ertişgavi urşmanı dayav millet bolmağı bilen ama bir tayfa var heyvur avrayli, düşümli, akıllı bir bölükdenmiş. Oham bilan içinde de bir taýfa atyp ders almaly görürüňmi? Bir taýfaň içinde bilimlisi varmış, din ökdüsü varmış, urşmany ökdüsü varmış, kän üýşüp oturan bula. Oham olaň biri aýdypdyr: "La'allaka ahu Quraysh." Hazreti Ebu Bekir aýdypdyr: "Şim bir peygamber döredi diýen sen maý diýipdir Ebu Bekir Siddiqa." Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr: "Şu gurrun size ýetdimi olal? Mekke'den bir peygamber çykdy diýip eşitdiňizmi?" "Hawa eşitdik" diýipdir. "Eşiten bolsaňyz Resulullah şi" diýip peygamberimize işaret etipdir. Aham peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ewesi üçdi diýe Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh şu gurruna aýdýar.
Aham olon içinde heyur awadan kepleyeni, sohanguşi kepleyeni keplep başlaptır. İlâ mâ ted'u ya ahâ Kureyş. Gurrunun näme ey doganım Kureyş tayfadan, gurrunun näme çağıryan sen dipdir. Onu olay dipdir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men beyik subhanu kuddus bolan Allah Taala bende olmaly we men şoň iyi beren rasuli. Men ovam adamları meni tekzip etdiler, meni maskara etdiler, getiren ayatıma inanmadılar, bana arka bolmadılar. Sizden istelýän zat Hudaýa bende bolmaly we men peýgambere de inanmaly we arka bolmaly şunu aýtýandypdir. Ýöne wallahu huvel ganiyyul hamid. Hudaý bay we Hudaýa hemme zat tesbih aýdyp hamd aýdýardy. Hudaý size mätäşde dälipdir, onu aýtyp goýupdyr. Aham ol iň awadan kepleýän ýene aýdypdyr, başga näme gurrunma aýt dipdir. İnni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaýyň buýrugundan Qur'an-ı Kerim okypdyr. Bir neçe ayetler okyp durupdyr aham. Aham ýanky aýdypdyr. Fa wallahi ma hada min kalami ahli al-ardi. Walau kana min kalamihim la arafnahu. Da'awta wallah ila makarim al-akhlaq wa mahasin al-a'mal. Ey Kureyş tayfasyndan nipdir. Sen bir kefin adamın kefe dälipdir. Mana men bildim dipdir. Ata adamın kefini meňden aksenki dipdir. Yani adamın güýjünden uly gurrun diýdigi, kudrat gurrun diýdigi, muciz kelam diýdigi. Adamın kefi bolsa goşga meňdeş bolsa men ne biljek şonu dipdir. Sen aýtýan kefine uly qon gurrun dipdir. Gowy ahlaga çağırýan, gowy amale salihe çağırýan ýöne men häzir nazar berip biljek dälipdir. Falany sen näme diýen dip başga da bir ýaşuly barmyşdyk, şoňa işaret etipdir. Ýöne aýdýan gurrunga gowy gurrun dipdir. Oham ol ikilenji kepläpdir. Qad sami'tu maqalataka wa saddaqtu qawlaka. Sen aýdýan gurrunlaňa eşitdim dipdir. Heýwer aýtýan kefingde kabul edýän dipdir. Ýöne beýin rahati kabul etjek dälipdir. Sen häzir git, bizle gider, oturşar, pikirlenşer, görýil nähille bolýar dipdir. Ýöne palany sen näme diýen dipdir. Indi üçlenji ahyrky gurrun niştaý. Sen nipdir onsoň bir taýfa bilen, bir kawm bilen, bir millet bilen urşmaly bolsa sen nazar berýän. Sen näme diýen maňa dipdirni? Ahyrky üçlenji keplejek nazar berjek bide. Olay dipdir. Ahyrkysy muhim gurrun. Qad sami'tu wastahsantu qawlaka ya akha Quraysh wa a'jabani ma takallamta bih. Aýdýan gurrunlaňa meni heýwer aňgaltdy dipdir. Bitir uluqan kepleri aýtdyň dipdir. Bitir gowzatlar aýdýan bolýar dipdir. Saňa da arkada boljak biz dipdir. Ýöne biziň oturan ýerimiz merz dipdir. Ortodoks. Bir tarafımızda Arappa, bir tarafımızda Farsva, Husru Perviz'in mülkü var dipdir. Seni de biz öz tayfamızın arasına alıp deyillipdir. Yöne Araplığın miri sana bir zat diyecek bolsa degdirmeyli. Emme Fars taraftan, Husru Perviz taraftan hüküm gelse, biz dipdir sana arka olup bilecek deyillipdir. Çün o taraftan sana arka olsak, bizim dünyamıza zarar oluyor dipdir. Biz olal Husru Perviz bilen gurrunumuz var. Hiç kim getirmelle, her kim getirecek bolsaňyz ondan ijazat almaly diýdi, bir zat diýdi, gurrunma diýdi. Biz dipdir bu taýyndan fiş biljek däl dipdir. Ýöne bu araplardan saňa bir zat degijek bolsa degdirmäýil dipdir. Ini üç nazar tamam boldy. Awadan kepleýärlere aýtdy, bitir dogry kepleýän diýdi. Ol din maradan nazar berýärlere aýtdy, ajab gowy keplediň diýdi. Bir urş varada nazar verýärler aýtdyň, beter gowy diýdi. Ýöne onu da saňa dünýämde verir boljak ýerde arka boljak däldi da. Peýgamberimiz näme diýipdir? Ma asa'tumur ratta iz afsahtum bis-sidqi. Ne kadar bidirek kef aýtdyňyz siz diýipdir. Özüňiz men dogry peýgamberden boyun alyp açyk aýdyp ötýäňiz diýipdir.
Nagat telekesiz aytıp duran kesiňiz diýipdir. Din diýäniň innehu özümiz de ders alaýlyň. İnnehu la yaqumu bidinillahi azza ve cel illa men hatahu min jami'i jawanibih. Dini arka boljak adam hemme tarafından imanı bolsun diýipdir. Bijire bolsa ananjak, bagatdanna ananmayan, bagatdanna ananmayan, yok, bu taýy bolsa men ananmayan boljak bolsa, oň adyna mümin musulman diýip bolmaz diýipdir. Ay dünýäme zereri boljak bolsa men kabul etjek däl, yok parahatçylyk bolsa men din kabul etjek diýsen, maňa iman diýip bolmaz diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Näme diýip otyňyz siz diýipdir. Ya şullahim meňiz aýdyp otyňyz açyk Rasullugyna, Allah'ın kelamydygyna, adamyň kefidädigine, yok, hutroperwiz tarapdan bolsa, dünýämize zerer berse biz geljek däl, imany girjek däl diýip aýdyp otyň, beter teleke kef aýtdyňyz diýipdir. Akyl kabul etmeýe. Ebu Bekir tur diýakany elinden tutup turup gitdiler diýe. Inhe bir taýfa Benu Şeyban, öňkü taýfada Beni Amir, ey imanly dogalla, ey yaşdaş dostlar, ey jowan dostlar, bir 5 daqiqa üstünde durayın, inşallah ýerinden ýene geçip gitjek bu görüň. Görüň da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özü barıpdy üstlerini Allah Taala'nın kelamını okuyup berýärdi. Ýene näme diýýärdiler? Yo dünýämize zerer berjek bolsa biz imana girjekkä diýerler. Yok dünýämize zerer berjek bolsa gerekkä diýipdirler. Allah'ın nurunun eteğine girmeyendirler. Hudaýyň rahmatynyň eteğine girmeyendirler. Hudaýyň kelamynyň eteğine girmeyendirler. Ay diýäniňe gin kabul edipdir. Ýöne eteğine girecek däl diýipdir. Son dünýämize zerer berýär diýipdir. Öz ilmimiziň içinde özümiz ders almadan çürim. Yo o jirde därahim diýip erhiliğin arasynda, ogul-gyzyň arasynda, dostuň arasynda, daýygynyň arasynda, gatnaşylýan hanawadaň arasynda, tükän-tükäniň arasynda, hemkar hemsaýaň arasynda o jerde därahim nätdir otyňyzmyny diýip, dünýede gerek ahim diýip, ahiretine zerer berip geçirýän adamyň gurruny daşy. Olara imandan galypdyrlar. Müteessifane kan hele ýoglan uşak erkekler şeýtirip dünýede gerek ahim diýipdi. Yalandan awadan keplep Hudaýyň beraberine haramynyň murtekip bolup kan Hudaýyň buýrugyny zerer beripdirler. Kim aýdýameger dünýe gerek gelip haýsy bir ahun molla din tutýan ya haýsy bir Allah'ın kelamyndan birje aýa getiriň dünýe gerek dälliýän bolsun. Dünýe gerek gel bolsa şu sesler ýerden eşdirmeli jemaata. Dünýe bolmajak bolsa. Şu awadan saqf bolmajak bolsa ýerden dünýe bolmaly. Näme diýip awadan keplep Allah'ın muhabbetinden özümizi alqa almaly. Näme diýip dünýe gerek dälmi meger diýip şolay diýen adamlaryň da köpsi ýeriň etegine de girdiler. Inni şu taýda bilendirler. O jerde därahimmi ýa o jerde demmedigini inni ýeriň etegine bilendirler. Haýp inni bilenleriniň peýdasy ýok. Hemme zatdan ele yaklar kesilipdi. Hiç ol o jerde därahim diýip elini qakyp duran zenanasynyň da inni zerre peýdasy ýokdygyny, eline qaqıp dostu var, hem sayesi hem karı var. O jerde därahim, dünýede gerek ahim diýip, onu haramyň üstüne eltip, onu Hudaýyň namazyndan, zekatyndan alyp galyp, bizirek awadan Rasulullah'ın gurrunlerinden alyp galyp, Kur'an-ı Kerim'in tefsirinden alyp galyp, o jerde därahim diýeniň bire gitdi meselen ýeriňe çeňine. O dostunyň ýadyna da düşenär. Pikirini de ayda bir gezek howlukman doga edip gözünden ýaşakdyryp, ýok ýaşaktyrma dursun, ýöne Hudaýa şoň jaýyn cennet etip ayda bir doga edenem. O jerde därahim, dünýede gerek ahim diýip, dünýe gerek, emma ahirete zerer bermejek ýerde. Ahiret diýeni Hudaýyň buyruguna. Hudaýyň buyruguna zerer bermejek ýerde, ýan adamlardan ders alaýlyňda. Ýok diýipdir. Dünýämize zerer berjek bolsa biz imana girjek däl diýipdirler. Şeýtirip kafir ötüp gitipdirler. Bir Benu Şeyban taýfasy var. Ol hoşluk ýöne soňram Ebu Bekir Siddiq'in halafat zamanynda musulman bolupdirler. Elhamdülillah. Emma ol Beni Amir ya olaň içinde bir topar kafirlik bilen ötüp gitipdirler. Näme? Dünýämize zerer berjek bolsa biz girjek däl diýipdirler.
Olaňdy toby kitipdirlerini, üslerini 1400 ýyl geçipdir. Şolaň ediýän dünýeler näme peýda berip ötýär? Bir neçäni şalyk bilen şad edip, Şehriyar diýip alem içre ad edip, ajalyň elinden bir gün dad edip giderler barysy galan bolmaz. Mahtumul İşan aýdýar. Bir neçäni şalyk bilen şad edip, Şehriyar diýip alem içre ad edip, ajalyň elinden bir gün dad edip giderler barysy galan bolmaz. Hom ýeriňe tegenerine bararyny biljek ol. O jürede därahim diýip onu aýtmalymışdykmy, aýtmalymışdykmy? Şo barýan ýerinden çürimde amal gerekmi, gerek dälligini şo taýda biljek. Ýöne haýp onu bileniň peýdasy ýokda. Tamam bolýar fursat. Allahyň beren wagty, muddet kes goýan wagty tamam bolýar. Biz hulasy kelam dünyamyzy zerer berjekmiş diýip de Hudaýyň halal eden zadyny ep bermek we dünyamyzy zerer berjekmişdik diýip de Hudaýyň haramyna barmak görnüp duran dünýe we ahir zerer çekmekdir. Üçüncüsü de şowurun ýöne bir akyl wurrun aýdaýyn manna oham inşallah ýene gurrun ýygyny alyp gideýli. Hulasasy şi, ey jowan dostlar, ikimiz bir gowy ders alayly. Gözde şu wurrun gulagas. Şu dünýe geçelgemi, duralgamy? Geçelge. Duralga däl. Häzir eştemdak bir adam durupdyr diýip. Başarsak güýjümiz bolsa erti şendan getirmäýliň. Duraýlyň, daňymyzy atarmaýlyň. Akylly danışmantly, zeriň adamlar, ahun, molla, ewliya, doga edýliň, aglaýlyň, ýalbaraýlyň. Başarsak erti daňymyzy atarmaýlyň da hiç başarmaz. Ewa gaşyn barýasta. Dünýe geçelge. Emma ahiret näme? Baralga. Baralgan gamyny kärrek ýeýliň ta inke geçelgeden. Ey kepläp duran ödüň de gamyny, baralga ýeriň gamyny. Ene şu akyl sadece kepşi. Barjak ýerimiziň, barıp şu taýda galjak ýerimiziň gamyny kärrek ýeýliň ta inke geçip barýan ýerimizden. Bilay diýen gurrunum deýinni, oglaň şoň inneme diýilýän gurrun ýok. Hele ýoglaň şoňa çöregeltme diýilýän gurrun ýok. Halal çöregiň ýerine gezme diýilýän gurrun ýok. Mana ýa açyk geçipdi da gurruny. Geleyliň mübarek Rasulullah janyň gurrunyna. Hac wagty bolupdyr. Peýgamberimiz ýankylan ýanynda turup gidipdir. Ay bir mübarek gurrun üstünden geldik. Summa marra an-nabiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biminan fasami'a aswat ar-rijalin yatakallamun. Peýgamberimiz ýankylan ýanynda turupdyr. Görse bir topar adamlaryň sesi gelýär. Ýallaryna barypdyr. Görse ve kanu 6 nafar min şababi Yathrib. Şababi Yathrib. 6 nefer jowan oglan oturanmışdyklar Medineli. Şababi Yathrib. Medineň jowan oglanlaryndan 20-30 ýaşyň içindekilerden 6 nefer oturanmışdy. Mekke-i Mükerremede. Peýgamberimiz ýallaryna barypdyr, oham aýdypdyr. Ijazamy ýanyňyzda otursam size bereme gurrun aýtsam diýipdir. Ola da hawa gelipdirler. Peýgamberimiziň 51-nji ýaşynda peýgamberlik berilenden 11 ýyl soňra. Oham peýgamberimiz aralarynda oturup Allah Taalaň buýruklaryny ýetirip Qur'an-ı Kerim okyp men Rasulullah diýipdir. İnnal 6 däne jowan oglanyň aýtjak gurrunyň gör. Öňkü qarrlaň aýdan kefini özde ýaşuly, höýt men aýdan mol-molly ýerleri, inni bu 6 däne jowan oglanyň aýdýan gurrunyň özde. Faqala ba'duhum li ba'din ta'lamuna wallahi ya qawmi innahu lan-nabiyyu alladhi tawa'adakum bihi yahud fala tasbiqannakum ilayhi fa asra'u ila ijabatihi wa aslamu hunaka. Berekallah, maşallah. Altısı biri-birini diýipdirler. Ey dostlar diýipdirler. Ol Medinede Yahudileň ulemalary aýdýady. Batymlykda Mekkeden bir Muhammed peýgamber turjak diýip, şu peýgamber haşy diýipdirler. Gelin Yahudilerden önçek özümiz musulman bolayly. Bolýa diýip, altıjykda bir hytmatda näme diýseň bir amada diýipdirler. Allah razy bolsun olarlardan. 6 jowan oglan mert bolup Rasulullah'a unudurup kelime şehadet aýdyp, mümin musulman sahaba bolupdyrlar.
Baştakları Esad radıyallahu anhum, Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhum ve başka 4 tane yoldaşlar. Evvelin Medine-i Münevvere'den 6 tane cevan oğlan min şebabi Yesrib. Ey cevan dost, ey mümin, ey Müslüman, ikimizin vurrunumuz ha. 6 tane cevan oğlan evvelin Medine-i Münevvere'den üşüp Müslüman olup Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inne aydan keplerini veddiyan. Men gurrun şu gurrun kamil olyança dersine giyirmerin yaxşıca kulağasın. Bula bir akıllı gurrun akıllı oğlanmıştıkla. Müslüman mı oluptırla? İman kelimesini aydıp da aham peygamberimize bir kep aydıptırla. Ya Resulallah, bir Medine'nin adı İslam'dan öncek neyme? Yesrib Medine diyaylı. Peygamberimiz inde melek Yesrib diymen Medine deyin deyiptir. Medine deydi Resulullah'ın şehri deydi. Medine'den niptir yankı 6 nefer. Bizim Medine'de 2 taifa var. Bir Hazreç, bir de Evsip'tir. Şu 2 taifa qadimdan uruş davalı deyiptir. Şu 6 tane cevan oğlanlar Resulullah'a aydıptı ola. Neçe yıl beri? 120 yıl beri aralar uruşlamıştık. 2 taifada Medine'de yaşaya. 120 yıl beri davalımıştık. Hiç şu dava yatmayan. Ey Resulullah, bilkim sen getiren dinin ve sen mübarek huzurun ve sen mübarek sözlün bilkim sebep bolsun şu 2 taifa birine mehabbetleşip qadimdan gelyen kine, adavat, urş bilkim ayrılsınna fa asa ay yecma'ahumullahu Teala bike. İnşallah sen sebepli Huday Teala şu 2 taifanı yaraştırar. Yöne ey Resulullah, eğer sen nağı şu zada sebep bolsan onna yerin yüzünde senden o adam yok bolya deyiptir. Son hiçbir bolcuk zat değerliptir. 120 yıl ver davalı urşlu 2 taifa deyiptir. Müslüman mı oluptırlar? 6 nefer Peygamberimiz bilen hoşlaşıp da Medine'ye gaşin uğraptırlar. İzin ola gassana, ders alsana. وَلَمَّا رَجَعَ هَؤُلَاءِ إِلَى الْمَدِينَةِ الْمُنَوَّرَةِ حَمَلُوا إِلَيْهَا رِسَالَةَ الْإِسْلَامِ حَتَّى لَمْ تَبْقَ دَارٌ مِنْ دُورِ الْمَدِينَةِ الْمُنَوَّرَةِ إِلَّا وَفِيهَا ذِكْرُ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. 6 olup Medine barallarından ay cemaat boşluk Muhammed Peygamber çıkıptır deyip barıp tamam Medine haber yetiriptirli. Bir forum barıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gurrunu yetiriptirli. Medine-i Münevvere'de her öyün içinde çay soğunmasında Muhammed Peygamber'in gurrunu vardır da. Ay berekellah bu 6 neferin işini görsene. 6 nefer Müslüman oluptur cevan oğlallah. Peygamberimiz bilen hoşlaşıp Medine'ye varıptırlar. Barıp Medine'de bir ovadan tebliğ din ediptirler. Her öyün içinde heley oğlan uşak erkek heley gurrun Resulullah'ın gurrunu diyada. Şu ahir zaman Peygamber çıkıptır Mekke'de. Ahir zaman Peygamber çıkıptır. Hol Muhammed Resulullah Yahudi'nin ulamalarının aydiyan Peygamber çıkıptır deyip gurrun şu diye. Aham innikil oluptır. Hac vaktinde geliyor da. İnnikil ve fil mevsimi tali. Peygamberimizin mübarek yaşı 52. yaşta. 10 nefer olup geliptirler. 10'si önkü 6 neferin taifasından, ikisi de ol vurşuklu taifadan. Ağzı birlik başlap var ya haline. 10'si önkülün taifasından, ikisi de ol vurşlu taifadan, Evs taifadan. 10 kişi de Peygamberimizin yanına gelip felaqu en-nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bil akabe. Hacda daş atılyan yerde Peygamberimize sataşıptırlar. Mina'da Mekke-i Mükerreme'nin yanına Mina'da daş atılyan yerde Resulullah sataşıptırlar. İnni 10 neferi olup. Ya Resulallah biz amada deyiptirler. 10 kişi de.
Peygamberimiz näme diýipdir? Beýat etjekmiňiz diýipdir. Gol berjekmiňiz diýipdir. Ähd etjekmiňiz diýipdir. Maňa arka bolarny boyun berjekmiňiz diýipdir. Berjek diýipdirler. Taala on kiňizi bäri süýşüň diýipdir. On kisini mübarek huzuruna getirip, on kisini mübarek ellerinden tutup, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Bäyi'uni ala alla tushriku billahi azza ve celle ve la tasraqu ve la taznu ve la taqtulu awladakum ve la ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum ve arjulikum ve la ta'suni fi ma'ruf. Ey Medine'nin jawan oglallary, qol berdiňiz diýipdir. Beýat etdiňiz diýipdir. Beýik Allah Taala başga Hudaý getirmez. Fakat bir Allah Taala bendigi eder diýip bir. İkincisi, ogurluk etmez diýip. Üçüncisi, hele erkek haram irtibat açmaz, zina edmez diýip. Muňa da qol beripdirler. Dördüncisi, ewladymyz öldürmez diýip. Araplan gadim jahiliyet zamanına yerin yüzünde kan bolýanmışdy. Oğul yüzünü öldürüp goýberýänmişdikler. Gerek wagtda oğul yüzünü berip goýberýänmişdikler. Onu etmellerlikdir. Beşincisi, hele erkek heleyin arasında ya başa ulukon gurrunlun içinde ulukon tuhmetlere göwresinde çağı barada yalandan tuhmet uruşmellerlikdir. Altıncısı, ve la ta'suni fi ma'ruf. Din gurrunna men peygamber bir zat aýsam, şondan çykmaly dällikdir. On kişi de baş üstüne diýip gol berip, hökmen gaýym durur diýip, ähd edip, wa'da edip boýnalyp gidipdirler da. Önkü edek 6 nefer kala boýnalmandylar. Boýnalmadylar diýenim, biz boýnalyly, biz näme diýip öwe girmändirler. Musulman bolup pagat otak barıp yetiripdirler. Bir de akıllylygynyň gurruny. Forsata ellen bermendirler, imany giripdirler. Birimi kärräk bolayly, o taýfadan ne getireli, daýawrak bolayly diýip de 10 neferi bolup gelip musulman bolup beýat edip, gol berip gidipdirler. Durşuna ders almay şu gurrun. Inne inşallah bir 5-10 daqiqa myň dersini aýdyly. Bu gurrun birimi uzagrak, onu inşallah inni keheftä goýar. Hemme gaty ders almaly gurrunymyz. Kanu 6 nefer min şebab Yathrib. 6 nefer jawan oglanypdy diýe. Jawanlyk, yani ikimizdäki mahal ba wagt. Ol wagtyke ýyl kemelip barýar. Her Eid-i Fitr, Eid-i Qurban okuyýar, bir ýylymyz kemelýär. Arada gelýär, bir ýylymyz kemelýär. Ýyl ellen gidip barýan jawanlyk diýdigi. Bir wagtyke gidenden soňram hiç wagt öwürlik gelmeýän wagt. Bir wagtyke ay gelmese de on jubran edip bolýar rahim dip bolmayan wagt. Bir wagtyke gözüňden ýaş aktyryp ağlap gözüň ýaşyny töküp gan ağlasaň da öwürlik gelmeýän wagt. Ahyrkysyny aýdyn, bir wagtyke kıyamet gün Allah Taala aýtjak, okyp beren. İnnallaha Taala yaqulu yawmal qiyamah eyyuhaş-şabbu tarik şehvetehu li المبتذل شبابه من أجلي أنت عندي كبعض ملائكتي كذا في الزهد لابن المبارك. Kıyamet gününe Hudaý Taala milyardlarca insanlaryň üstüne bir aýagyň üstüne müň aýak bolup duran ýagdaýda bitin awwelini ahirille turanna ol insanlar iki jowallygyndan Hudaý Taala imanyny kamil bolup Hudaýyň söýünni söýüp, söýmedigini söýmäni ulalyp dünýeden geçip giden adamlara Hudaý haslap aýtjak. Ey jowallykda haram şehwetini terk eden bendem, ýyly we ey jowallygyny Hudaýyň hoşlugyny geçiren bendem, sene men ýanymda feriştelem ýanak, sen hesabyň joda bärik gela diýip aýtjak diýe. Al kep maýşy Yank 6 neferi özde, ol önkök yaşulu adamdan jogap berişini özde, ay görers, ay dünýämizde peýdasy barmy, ay nähilli bolar kam diýip galypdyrlar. Emma 6 däne jawan oglan Medine-i Munawwareli derrew imana giripdirler.
Yankı Allah Taala'nın gurrununa da girecekler de. Aynı ikimizin gurrunumuz. Fırsat ikimizden çüreyim. Hani yaşlı olandan sonra nem bu gurrunlu yok mu? Ulolanna tövbesi kabullur. Birdattır on gurrunu öz başına. Yöne yankı gurrun içine girmeye hiç vakta. Ey jovallığını Hudaýyň hoşlugyny geçirilen içine girmeye. Kan ağlasa da girmeye. Başka yerden Hudaýyň gazyçylygyny tapsa tapar. Emme yankın içine girmeye de. Sen men yanımda periştelim yanık diýilýän gurruna girmeýär. İkilenci ders almaly da, ol kon ders. Ol 6 nefer näme etdi? Jawan oglanlar. Derrew şo wagt ey görýäňmi şo peýgamber haşy diýdiler. Şo wagtçyk imana girdiler. Musulman mollalar. Yoksa musulman bolmagy bir yük mi qadiýäler? Öňküle de şo imana girmeýärligi nämeden çyryym? Şo imana girtili arkasyna yük yüklenjek ýaly. İmana girmek, Hudaýyň kelamynyň içine girmek, engar arkasyna yük oklanjak ýaly. Emme bu 6 nefer fırsaty elin bermeýändirler. Yahudlardan önce fala tasbiqannakum ileyh. Ey Yahudlardan önce özümüz musulman bolayly diýipdirler. Fırsaty wagty elin bermeýän diýipdirler. Inni şimahal bir tofar adamlar, bir tofar denanalar biri-birini allap näme diýär? Men yaşım 40 baranna 50 baranda haja gitjek, şonu tawba etjek ahim men diýär. Awwelene tawba diýänini, olar bile gurrun kan geçti. Hudaý Taala insanlaryň maskarasy goýan zat däldir. On adamlaryň maskarasy edip men günämi etjek, ýygynyň tawba etjek diýip. Bir. İkilenjisi de hiç ol adamlar görýänsiňiz tawba etip etýän nädir? Haja gidip gelenler. Bir kefde bir ay bir gowuljak ýanykdyr. Bir ay geçenden sonra öňkön küçülipdir. Öňkön küçülip. Näme diýip? Olar öz pikirini öýdi şojuredy. Olar pikirini öýdi, zannyny öýdi gowlugyň ornuna diýdi. Olar Hudaýyň hoşlugyny tapaýyn diýip ýadynda ýok. Bu zatlar ol maskara tutunýady. Näme diýip? Dini girmegi ýük miqadi. Habary ýok dini girmek Hudaýyň aşkydygyndan. Dini girmek Allahyň rahmatynyň eteginde ýaşamakdygyndan. Heyfke ol adamlara bu gurrunlu de nesip eden akşo taýyn aýtsan aý. Kaşki şu gurrunlu de ur nesip edip Rasulullah sahabalarynyň gurrunu nesip edip ey men ders alaýyn şu gurrun denip kaş şu gurrunlerde bir eştan bolsa da bu gurrunu de nesip eden habis bir batyllary, habis fikirleriniň bir şuumlygy sebepli. Hudaý saklasyn o ýagdaýdan. Hudaý saklasyn. Fikirlerinin öz ýagdaýlarynyň ýaşaýyşynyň öz şojure bolansaň bu gurrunlardan ne bidarlar bar näme diýip bu gurrunga girtile arkalaryna ýük yüklenjek ýaly. Habar ýok bu gurrunlaryň içine girse Rasulullah'ın guzogynyň içine girjeginden, Allah'ın rahmatynyň içine girjeginden, Hudaýyň nurunyň etegine girjeginden. Ol ýükü Hudaý Taala'nın özi men sen arkam diýip tuqa ýük boljakmy? Ola nigmat, ola bereket. Hulasa yankoglanla fırsatı vakti elin bermediler. Bir häzir yaş wagtymyz, häzir garrylaň näme diýjegi belli de diýmediler. Gönenmediler muham. Üçlenji ders almaly zatdaý diýiň muham tamam eder. Üçlenjisi şu 6 neferin gurrunu. 6 diýene jowan oglan musulman bolýardy. Näme sebep boldular? Olakon sebep bolan zatlar näme? Ey Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary bilen Mekke-i Mukerreme'de urulup söwülüp beren yerden göçüp Medine göçüp barmaga sebep bolupdyrlar daş alt. Bilen imanlarynyň bereketini özde, bilen wagtlaryň ellen bermediler, fırsatyn ellen bermediler, jowanlygynyň gadryny bildiler. Musulman bolakany Medine baryp şeýle bir Rasul wa diýip şotak eşitdirdiler. Bil ahire inşallah bir küçefteden Allah köklediğinden gurrunlar gelir. Peygamberimizdin öz mübarek huzuri sahabaları bilen oğlan uşağı bilen Medine'ye göçüp gitmege sebep boldy da ýanky 6 nefer. Şoň adyna näme diýjek o ham? Maňa adyna iman ýanky gurrun. Maňa adyna nuri iman diýerler. Maňa adyna kuvveti iman diýerler. Ýoksa adam fakir ejid ahim bir adam näjire Rasulullah'ny Mekke'den Medine'ye göçürsin. Resulullah'ın dünya gelen yeri otayı. Adamın gücü yetmiyor. Emme
imanın güýji ýetdi. Maňa adyna näme diýäle? Gudraty iman diýäle. Adamdan ulaqan gurrun ýoksa, Peygamberimiz sahabalary bilen Medinäge göçüp gitmege sebep bolmaly. 6 dänjek bir jowan joglanlar. Maňa adyna gudraty imany diýäle. Hazreti Mevlana diýär, men çigune huş darem piş we pes, çon nebashet nure yarem hem nefes. Nure u deryumnu yusru tahtu fawq, berseru bergerdenem çon tacı to. Ey Allah nuru olmasa, nuru iman olmasa men kellem nämäge işlesin diýipdir. Men çigune huş darem piş we pes, çon nebashet nure yarem hem nefes. Nuri u deryumnu yusru tahtu fawq, berseru bergerdenem çon tacı tawq. Allah Ta'alan nuri iman üstümde, astımda, kaptalımda, sağımda, solumda taç yanık bolup, tawq yanık bolup, döwrümden aylanyp ötýär diýipdir. Nuri iman diýerler daşy. İman nidigi Hudaý Taala bilen ýaşamak, şuurun aýdyn tamamam. Hudaý Taala bilen ýaşamak, Hudaý bile dünýeden geçmek, kabrında da Hudaýyň rahmatyna bolmak, kıyamatda da Hudaý bile bolmak, cennette de Hudaýyň rahmaty bilen bolmak, şoň adyna iman diýäle. Kafirçilik näme hom? Kafirçilik diýdigi ýaşamda Hudaý gerekkä diýen adamlar, olar kabrda da olara Hudaý ýok, kıyamatda da olara Hudaýyň rahmaty ýok, dowlukda da olara Hudaýyň rahmaty ýok. Maňa adyna kafirçilik diýäler. Inha Allah Taala aýdypdyr Qur'an-ı Kerimde: "Femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur." Açyk Qur'an-ı Kerim diýipdir. Halasan imana girersiň, halasan kafir bolarsyň, minnet etme ýoluň intikab edaga diýipdir. İmana girersiň men nurumda, dünýede we kabrynda we kıyamatda cennetde men menen diýipdir. Emme kafir bolsaň, dünýede de men rahmatym ýok, janyň çykjak bolanda men rahmatym ýok, kabrynda da ýok, kıyamatynda da ýok, dowlukda da ýokdur men rahmatym diýipdir. Ene bu adyna iman diýerler, o adyna da kafirçilik diýerler. Bile wagtlaryň ellim bermäni, dünýä ahireti gönenip Rasulullah bilen bir ýaşadylar. Rasulullahny götürüp ekidip Medinäde ekitdiler da. Hudaý olardan razy bolup derejelerini bilendirsin inşallah. İnşallah inni kefte Medine'den kan adamlar musulman bolupdy. Medine'ň adamlary biz amady Rasulullah'ny getirmege diýerler. Hem Allah köpüdünden hürmetine ýetirler inşallah.